Türkmenistanyň atgydanan bagşysy Gurt Ýakubow. Türkmen milli bagşyçylyk sunuwatynyň ägirtleriniň biri hem bagşy Gurt. Ol 1929-njy ýylyň 20-nji fevralyna Mary vilayatynyň ýolutyn etrawynyň ýokary suwukty owasyny dünýäge ýenýär. Gurt Ýakubowyň maşgalasyny 7 arkadan bäri dutaryň sesi mydama ýanglanar durar eken. Kakasy Ýakub ağa gargy tüýdükde saat çalyp ýyl arasyna Ýakub Naýçy diýen lakamy bolupdyr. Onuň doganlary Sary, Gary we Hordy da hem dutar çalýan eken. Ýakub Naýçynyň öýünde uzak gijeläp saat çalmak däbi dowam edipdir. Bu ýagdaý ýaşazyk gurdy saat älemine emrendiripdir. Gurt Ýakubowyň agasy Agajyma hem saat çalyp aýdymajan eken. Gurt onuň dutaryny saat çalmagy öwrenipdir. Gurt Ýakub entek mektepde okuýarka magtumulynyň goşularyny öwrenip, olary dutarda aýdym edip aýdýar eken. Ol gadim rowayatlary, destanlary, gurrunlary ýekeje gedek eşdenden ýat tutmagy başarypdyr. Gurt Ýakub ýazgyly bagşyny, rozy bagşyny öwüzdirdi welmämedi. Usso taýyry, Molla bayramy öz halipat gadaplapdyr. Bu halipalaryň ustadlyk mektebine geçip ol barha kämilleşip ilhalar bagşy bolup ýetişýär. Bagşy saat çalmagyň hem ustady bolupdyr. Ol şawram kagulary ulanyp sady ilhalar ehengde çalmagy başarypdyr. Bagşy çalýan sadan ilki bagşynyň özü lezzet almasa, ol dinleýijileri daşna ýygnap bilmez diýer eken. Ol arab tilli söwdügüm, şadada hanym melli, armanym gally, amman ýaly aýdym sallary durly röwüşde çalyp halkyň gazgyn söýgüsini gadanypdyr. Marali neyle cani nedeniş bu dünyanın Oldan aldırdın gül pame tur kaysa bularım Dosyarım min gamhorım min Ondan gönülde dizene ondan gönülde dizene mananiza kaysa olar. Bagşy aýdym aýdylyş usulynyň termeçilik ýolunyň hem ustady bolupdyr. Onuň terme aýdymlary destanlardan we nusxawy şahyrlarymyň şygyrlaryndan ibaratdyr. Bagşy durly mazmunly kyssalary, hekayatlary we rowayatlary hem ustadlyk bilen ýerine ýetiripdir. Gurt Ýakubowyň çalan şirin sallary, ýüreklerde orun alan aýdymlary, ustadlyk bilen ýerine ýetiren kyssalary hem de rowayatlary bilen halk söýgüsine münasip boldy.